Gelinler çün kepka çorkan gorkadaýyn diýipsiňiz, şeýdip gön açýaňyz, 3 barmak maňlaýyňyzdan saklap, gulaňyza çeni bölüp alýaňyz, o tarapyňyzdan şeýdip bölüp alýaňyz. Sonra saçyňyň ýyzyn ýygnaýaňyz. Indi şu öňümizdäkini men öýdarak bilen etdim, her kimde salonçylaryň daragy ýok diýip. Şeýdip görýäňizmi, göni açylan saçy 2 bölüp 3 barmak ýerine alyp gapdalaryny şeýip ýygnadym. Indi o tarapdan hem şolar ýaly 2 barmak ýer goýup, gapdalaryny ýygnap, prelislap, gowadyp ýygnamaly, nivdim kalamaly. Indi şu göni açyk duran saçy nerekden açasyňyz ýerse gyşyk edip açýaňyz. Ýalňyşdym şu var, şu ýene öýdarak aldym. Ştoby öýdak gelinler edip biler ýaly. Indi islerini kerinden gyşyk açyp o tarapy nivdim kalap ýygnadım. Indi bu gapdalak galan saçy şolar ýalak 3'e bölüp düýp jagasyny naços bermeli. Diňe düýp jagasyny. Indi hemmesini bile alyp o şagadyň daraýan düýüne deňok naçoslaryňa darap, gowadyp daramaly, ýygyrdat bolmaz ýaly, höjük zat çykmaz ýaly. Gapdala atanyňdan oje özü galyp durýar, çorkan şeklini berýär. Naços edemiz soň. Aňyrdan bärik çekýäňde şu jagad ýerine şpilka tak goýaň, şu oýulyp çykdyrar ýaly. Galan ýerine ýygnaýaň. Men ýanymda ýalygam ýok, gönüşdaýda bir ýalyk bardy. Şonam dank görkezýän gelinlere. Bu prostoýja ýalyk, şu çolkan nähilek durýanlygyny görkezjekdi. Başga näme öwrenesiňiz gelse, gyýylar gelip kommentaryada ýazaýyn. Ýa-da özüňiz gelseňiz, hemme salon hyzmat